Musulmançylygymyzda şu wagt muşkil nirde musulman dogan muşkil musulmançylykda musulman imanda. Şu wagt ine meň sizde geçdi bilýäňmi? Sizde geçdi. Alagöl türkmen ili ady musulman. Alagöl, Alagölde ala bolup ýatyr türkmen. How, çelem çäş, baraňda ýüreň agyrýar. How, bir çelem çäş. Her kim bir çetde. Bir çetde arak içip otyr, bir çetde gumar, bir çetde aýdym-saz, bir çetde dutar, o bir çetde bilmeýän gumar, o bir çetde bir oýun çykaryp, gatym-garym. Baryp sorasaň, ady Ebu Bekirdir, bilansbet Omardyr, Osmandyr, Alidir, Abdul Azimdir, Abdul Kerimdir. Osam, osam bir dört-bäş sanak, sen özüň bir dört-bäş sany jawan oglan, şulaň içine girse bilýäň, şu jamatyň içine, çelem-çäş bolup ýatyr. Oýun çykaryp durlaň ýanyna barsaň, Bal seň adyň näme, Patma. Seň adyň Aýşa, seň adyň Zöhre, seň adyň Merýem, seň adyň Abede, seň adyň Zähra. O siz özüň musulman-a, seň adyň näme, Ebu Bekir. Bilen çykyp durly-ha. Bu beýtmäň damyny. Bu biz musulman ahy. Bu beýt bu dogry däl ahym bi. Bu haram ahym. Kim bilýär? Kim bilýär? Arak içip oturan sorasaň bilen ansbet. Oň ady tamam islamy. Baba, bu dogry däl ahym bi. Haram edipdir Allah şuny bize. Kim bilýär ony? Warak pasyr oýnap otyrlar, gumar oýnap otyrlar. Bulara barsaň, bular-da inänak. Emma şu oturan gül ýaljak oglan bir gurada set motora münse, eline-de bir däne ýaňy şeýpury, bantlaň biri, hä, belengulaň biri. Şol Alagölüň çetinden girse, adamla, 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 ýygan nije gelýär diýse bilýäňmi habar? Ýygan nije gelýär. Gözi şu jemgyýet näme etýär şu zada? Agym döndüm, bilýäňmi? Oýun çykaryp duran daňk derrew gap bolýar. Eline tutup kesýär, hotba-hot göberýär. Arak içip mes bolup dur, götüni yza süýşüp, süýşüp, süýşüp gitýär. Tamam, hemme zat durýar. Näme etdirýär şu musulman dogan bilýäňmi? Ynam etdirýär şuny. Ynam, ynam, iman etdirýär şuny. Allaha ynam zeýif bolguly. Jennete, jähenneme ynam biziň aramyzda dogry galaksyz. Oňam şu hereketi ki jamaat tebligy diýip arada bar. Şu jamaat tebligy şu Henefi mezhebiň pugta-pugta ulamalarynyň guzan tertibi şi. Näme diýip şuny gurupdyrlar bilýäňmi? Näme diýip şuny gurupdyrlar? Şu ýoham şoň aňyrsy Mowlana Ilýas-da. Şo bende 20 ýaşynda muderris bolup medresede ders bermän durupdyr. Soram pirçiligini alypdyr. Murid terbiýesi bermän durupdyr. Soram dädesi aýrylýar, bir ýerde ýüzden eýräk mekdep, baý adam, tamam harjy-herajatyny getirip özi berermişdik. Ozam şu 101 zat mekdebiň içinde bir gün birini getirdi diýe, Mowlana, hemmesinden imtihan aldyk, şu şagirde birlidi diýe. Gözledi diýe. Hiç bir heýkel küllen islamy däl. Labas küllen islamy däl. Surat islamy däl. Iki elini ýüzüp aglady diýe. Jan Hudaý, meň netijäm şum diýdi. Näme etmeli men diýdi. Näce bolmaly? Näme soň ýol almaly? Pikir eda, eda, eda. Musulmançylykda muşkil nirde diýipdirler. Näme muşkil bar? Ahyr şu netijä ýetdi şo Hudaýyň bendesi. Musulmançylykda muşkil iman diýipdir şolar. Iman zeýip bolgy musulman dogan. Ýogsam diniň hemme şobeleri gerek-a. Ine alhamdulillah Nadyrjan da bula mekdep ýördüp dur-a. Ullakan döwlet daşy. Hüjre öz jaýynda gerek. Sopçylyk şerigaty öz jaýynda gerek. Şu metjidiň-de azançysy, ymamy, şu-da öz jaýynda bir ulakan bir iş-da. Diniň hemme şobeleri gerek. Emma muşkil nirede musulman? Imanda. Metjide kim gelýär? Hä? Molla kim barýar molla? Gülli Türkmenistanyň mollalaryny üýşürseň bar-a, nim dersedi molla ýok, nim derse. Onda ýüzden 98 ahun bolýar. Ýüzi bir iki sanaga ymam bir zat boýun alýar. Ha, şeýle Ondan sonra galany, ýok, galany dine zähmet gaçy külena. O zata başga işlere meşgul bolýar. Şu form bir ýagdaý bar musulmanda. Om ulamala şu tertibi gurupdyrlar, keşi diniň hemme şobeleri dirilsin, iman düzelsin. Imana zähmet çekeli. Iman gelenden sonra galan zatlaryň hemmesi hal.